Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň döwlet idaralarynda Aziýa oýunlarynyň sport ýarışlaryna baryp, olara ýygyderli tomoşetçik janköýerleri saýlap seçmek çäreleri geçirilýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň 28 awgustda beren maglumatyna görä, saýlanan adamlaryň pasportlary talap edilýär we pasportdaky maglumatlara laýyklykda adamyň şahsiýetini tanıtma niýetlenen döşüňe dakylýan ýörite belgi taýýarlanylýar. Emma castingda ýa-da saýlap seçmek çäresinden diňe pasportyny geçip bolmaýar. Munyň bilen birlikde adamlar özleriniň üç arkasy baradaky maglumatlary hem tawşyrmaly bolýarlar. Öz maşgalasynda ynamsyz adamlar bolan raýatlar destine bu sanawdan çykarylýar diýip neşir öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurdu içindäki çeşmeleri hem tassyklap, ýurdun käbir ministrlikleriniň Aziýa oýunlaryna janköýer diýilip saýlanan adamlaryň ilki üç arkasy baradaky maglumatlaryny barlaýandygyny, soňra döşüňe dakylýan ýörite belgileriň taýýarlanýandygyny aýdýarlar. Buların ählisi Aziýa oýunlarynyň açylış dawaralaryny janköýerleri saýlap seçmek çärelerini giýirişlerinden soň başlandy. Saýlap seçmek çärelerini adaty raýatlaryň açylış dawaralaryny biletleri satyn almaýanlygy sebäpli giýirişildi. Köp adam transport çäklendirmeleri sebäpli sport ýarşylaryna barmak islemeýärler. Sebäbi piyada gitmek üçin stadion gaty uzakda ýerleşýär. Dip Azatlyň söhbetdeşi gurrun berdi. Mundan başol Aşgabat şäheriniň etraplara bölünendigine ünsü çekip, bu etraplaryň her birine değişli döwlet işärleriniň ýörite kesitlenen reňkdäki köýnekleri giýmeldigini hem sözüniň üstüne goşdy. Her bir edaranyň öz reňki bar. Şeýle-de aýal gyzlaryň ählisine ähtiýaç üçin şol bir reňkde ýene bir köýnegiň bolmalydygy buýrulupdy. Dip Azatlyň söhbetdeşi aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýurdu içindäki ýeni bir çeşmesi döwlet işärleriniň we ýokary kujaýlarynyň studentleriniň ençemesine salgylanyp, Aziýa oýunlarynyň dürli sport ýarışlaryna janköýerlik etmeli diýilip kesitlenen adamlaryň sport eşiklerini öz hasabyna almalydygyny, munyň üçin olaryň her biriniň 500-800 manat aralygynda pul çykdagysyny etmelidigini aýdýar. Ýeri gelen ýatlasak, Türkmenistanda döwlet derejesinde geçirilýän çärelere raýatlaryň saýlanyp seçilmegi, saýlanan adamlaryň üç arkasy baradaky maglumatlary ýygnamak çäresi öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň döwründen başlanyp, häzirki prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň döwründe hem belli bir derejede dowam etdirilýär. Şu ýylyň mart aýynda prezidentiň Lewap welaýatyna etjek saparynyň öňýände Berdimuhammedowy garşy almak çäresine gatnaşjak mekdep okuwçylarynyň ençemesinden üç arkasy baradaky resmi namanyň talap edilendigi aýdylypdy. Mundan ozal Azatlyk radiosynyň ýurdu içindäki habarçylary käbir ýyllarda 1-nji klasa kabul edilýän çağlardan hem beýleki resmi namalar bilen bir hatarda üç arka baradaky anketany tawşyrmagyň talap edilýändigini habar beripdiler. Şol anketada okuwçynyň kakasy, ejesi, atasy, enesi, babasy, mamasy, doganlary we onuň ahirki grafasynda bolsa, olaryň sud edilip edilmeýändigi baradaky maglumatlaryň görkezilmeligi aýdylypdy. Türkmenistanda raýatlardan öz maşgala agzalary barada jekmejek maglumat sorulmagy bilen bagly dürli garaýşlar bolup, Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan käbir raýatlar bu düzgüniň raýatlary döwlet tarapyndan kontrollyk astyna almak maksady bilen girdilendigini aýdýarlar. Sözümiziň ahirine bellesek, Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusunda Aşgabatyň şäher we etrap häkimliklerinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Bu barada Türkmenistanyň resmi media serişdelerinde hem häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat berilmeýär.